Sunga daýlymyna uly iz goýup giden halipamyz Öwgüzgili Tekäýewiň agtygy Umyt Tekäýew. Tolgunlarjy pursatlar bolýar. Sahna çykanňyzda içiňizde gorku boldymy? Gorku bolmady ýöne bir aljaranlyk boldy. Birinji gedek bir garaňkylykda üns berip dinleýän halipama Türkmenistan atgylan artist Nur Ýagny Rejepow aýdymlaryny. Mehirli sözüň yüregimde çykmaz ýatan gara gözleriň. Galmaýyn senden soňra ýetip bilmerin daňa. Kim düşünürsiň maňa? Seni söýmedik bolsam. Allardymla sana serim, diňe sende bar pikirim, yüregimiň törüne ýelen. Gizlemäýde güler yüzüň, dinlesen yürek sözüň, anan seni söýdümle saýla. Salam Ata Watan TV web saýtymyzyň hormatly tamaşaçylary. Ata Watan wekinleri gepleşigimiziň täze sanyna siziň ähliňizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Ata Watan TV web saýtymyzyň media topary ýürütesi üçin ozal Ata Watan ýyldızlary şeýlede usatlar Ata Watana gepleşiklerimizi taýýarlap, ýagny ýurdumyzyň sungy usatlary bilen gepleşikler taýýarlap size ýetirdik. Gepleşigimiziň bu sany, ýagny Ata Watan wekinleri gepleşigimizde bolsa, ýurdumyzdaky ýaş wekinleriň usatlygyny açyk görkezmek hemde ýadyr edip size ýetirmegi maksat edinýäris. Gepleşigimiziň bugünkü mihmany sunga daýlymyna uly iz goýup giden halipamyz Öwgüzgili Tekäýewiň agtygy Umyt Tekäýew. Umyt, gepleşigimiziň bugünkü sanyna seni hoş gördük. Gepleşigimiziň başyna özüň bilen tamaşaçylarymyzy tanyş etseň. Gepleşiňe çağıran üçin köp sag bolsun aýtýan. O mene halipam, Türkmenistan halk artisti, atam bolup durýar Öwgüzgili Tekäýewiň ýolundan aýdym aýtýan. Naşarda estrada aýdymlary ýerine ýetirýän. Aýdym saz ýoluny neçe ýaşyňda başladyň? Çağalykdan, kiçilikden başladym. Onuň ilkinji ögrenen, ilkinji ýerine ýetiren aýdymyň ýadyňa düşýärmi? Halipamyň aýdymy, Alygyl Humaýym diýen aýdymy ilkinji ýerine ýetirdim şol aýdymy. Häzir ýerine ýetirip bilersiňmi tamaşaçylarymyza şol aýdymy ýetirsek? Mümkin bolsa başardım aýdyp berýän. Başytynyň. Yiğit başım düştü aşkın yoluna. Bu ne afat, bu ne kulpet bilmedim. Görünme gözüme dünyanın eşreti. Yar kuysak gezdim o, yaynap gülmedim, yaynap gülmedim. Aydın bileninim yağtı cahana. Aydın bilen bu cahanan giderin. Yön okumayımın can ala gözini. Öpebilmen üstüm o, şonna ne derin, şonna ne derin. Ciğerimden dören tüyü mukamın kapıyla beğulu bolup görün. Yıldızlar göz kapap melek doğanna. Bu intizar didem o, gül yüzün göre, ay yüzün göre.
Türkmen tehrasının ho taytı gözeli yürüme nur saçan git royunu kurban sana baş eyledim ho min bu gazali aşkı gazali yön okumayımın can ala gözini öpebilmen ösüm o şonna ne derin şonna ne derin oh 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 şonna ne derin Aydın saadın yolunu, ince yollarını öğrenyen Halipan var mı häzirki wagtda? Nüsverip dinleyen Halipa ama Türkmenistan atqılan artistin Nur Yaqin Recep'in aydınlarını hüvet bilen dinleyen öğrenyen. Özüň hem şu Nur Yaqin yolundan aýtdın. Mehirli sözün yüreğimde çıkmaz yatan kara gözlerin kara gözlerin söýgüme bilin tarihlara altın harpta yazılsın bugün bir haýyş var sana menden derdim artıp ağır çenden jigerde canım koyma armanım yan kalbim oldu senin yağday sorulmaz köyünden küydürme yarım dünyada barım bir haýyş var sana menden derdim artıp ağır çenden jigerde canım koyma armanım yan kalbim oldu senin yağday sorulmaz köyünden küydürme yarım dünyada barım cellat bakışı bir el yetmez maralım sen men aşık avçı ol gıymagaşı bir qakan alın huşy söyün bu başı Yedidim mehirli sözün yüreğimde çıkmaz yatan kara gözlerin söýgüme bilin tarihlara altın harpta kalsın söýgüli bir haýyş var sana menden derdim artıp ağır çenden jigerde canım küydürme yarım yan kalbim oldu senin yağday sorulmaz köyünden küydürme yarım dünyada barım bir haýyş var sana menden derdim artıp ağır çenden jigerde canım koyma armanım yan kalbim oldu senin yağday sorulmaz köyünden küydürme yarım dünyada barım Söýgü ýokdur öýdürdüm seni söýmedik bolsam yürek täpdir öýdürdüm seni söýmedik bolsam dünya dardır öýdürdüm özüge bardır öýdürdüm sırrym kime aýdardım seni söýmedik bolsam soğurmanlar feret han hagulläp dur erek barçak doğurdu yürek seni söýmedik bolsam öz aýanda götürdüm eýselmez bagyt getirdin
Adaşardım, yiterdim, seni söymedik bolsam. Hasıl bolan dilegim, gökden inen melegim, tutar çarkı pelegim, seni söymedik bolsam. Qalmayın senden sonra, yetip bilmerin dana. Kim düşünürsün bana, seni söymedik bolsam. Alırdımla sana serim, dine senne bar fikirim, yüreğimin törüne yelen. Gizlemeyde güler yüzün, dinle sen yürek sözün, anan seni söydümle sayla. Alırdımla sana serim, dine senne bar fikirim, yüreğimin törüne yelen. Gizlemeyde güler yüzün, dinle sen yürek sözün, anan seni söydümle sayla. Bilemok seni unutup, bar yarışkın alcıradıp, şeyleken bu söygü yolu. Arzular içine yüzüp, yesedik birbirine güle, o yolu bir hayrana eyle. Bilemok seni unutup, bar yarışkın alcıradıp, şeyleken bu söygü yolu. Arzular içine yüzüp, yesedik birbirine güle, o yolu bir hayrana eyle. Bağıt kuşum uça uça, gitmegine araça, yedeyin sana kuvonup. Dödebilmer ne deyin, gel başıma tez edeyin, sen vasfın eleme yayıp. Bağıt kuşum uça uça, gitmegine araça, yedeyin sana kuvonup. Dödebilmer ne deyin, gel başıma tez edeyin, sen vasfın eleme yayıp. Bilemok seni unutup, bar yarışkın alcıradıp, şeyleken bu söygü yolu. Arzular içine yüzüp, yesedik birbirine güle, o yolu bir hayrana eyle. Arzular içine yüzüp, yesedik birbirine güle, o yolu bir hayrana eyle. Türkmen owazy tele ýaýlamy ýürüýte aýdym saz urundan zähmet çekýän aýdym saza söýgüsi bolan ýaş tekinler şol ýerde öz aýdymlary sazlar bilen çykyş edip ýürüýte klip ýadyk edip çykyş etýärler. Türkmen owazy tele ýaýlymyna düşüren klipleriniz barmy? No, ilkinji ýerine ýetiren klibim Aşgabat. Şahynyň babaý bilen bilelikde duet aýdym işledik. Soňuny bilelikde Göden Aşgabatyny tarif edip. Näçinji ýylda? 2020-nji ýylda. İlkinji dadyň lezzeti başgaça bolýar. Hatta ilkinji gedek sakna çykmaň, ilkinji gedek ören köp tomoşaçyň öňüne aýdym aýtmaňam lezzeti, doýgusy başgaça mukadip pikir etýän. İlkinji gedek tomoşaçyň öňüne çykyp aýdym aýdanda näme gel doýguny başdan geçirdiň? 2019-njy ýylda ýaňylan ýaryn telewizsiýasyna gatnaşymda. Tolgunlarjy pursatlar bolýar. Sakna çykanňyzda içiňizde gorku boldymy? Gorku bolmady ýöne bir aljyranlyk boldy. Tomoşaçyň öňüne çykyş etmek birinji gedek bir garanky ýalakda. Aljaria. Ýaşlaryň pikiri tomoşaçylary da gyzaklaý. Sen pikiriňçe islenlik adam aýdymçy bolup bilermi? Men pikirimçe bolup bilmem diýär. Ona gepleşigimiziň şu ýerine bir tomoşaçylarymyza aýdym ýerine ýetirip berseň bizem diňlesek. Uzaklara dikip ala gözlerim diýen meni ýatlaýarmyň henidem. Körep dursa ýakyp giden közleriň ne edip seni ýatlamaýan edidim. Uzaklara dikip ala gözlerim diýen meni ýatlaýarmyň henidem. Körep dursa ýakyp giden közleriň
ne dep seni atlamayın edivim. Körep dursa yakıp gidin közlerin, ne dep seni atlamayın edivim. Sensiz geçen kışlar, karlar yağışlar, söndürmedi aşkımızın horunu. Qayta qozgap derdim, ölçür bodum, kendinlepti dinlenmedi böğrümü. Qayta qozgap derdim, ölçür bodum, kendinlepti dinlenmedi böğrümü. Ayrılığın sebebini gözledim, dövüpmün hıyalın yadan kelleni. Özümü dinlemen, özgü dinledim, başarmadın sana dolun dimeni. Özümü dinlemen, özgü dinledim, başarmadım sana dolun dimeni. Ayrılıktan aralacaktım bir kimsiz, şonun için gün geçmedi koşkusuz. Akbal yollarımızı ayra salsa da munno baki yaşar bizim aşkımız. Akbal yollarımızı ayra salsa da munno baki yaşar bizim aşkımız. Munno baki yaşar bizim aşkımız. Ne dep seni atlamayın edivim. Häzirki wagtda ýaşlar nähil aýdyma, nähil görnüşde aýdyma has köp islegildir. Seň pikiriňçe? Ýaşlar üçin söýüp aýdymy, esas estrada aýdymlar has gowurýar ýaşlar. Haýsy aýdymçylaryň aýdymlaryny has gowuryp dinleýän? Türkmenistan atgadan artisti Hajiýat Mahmetow, Nuriyat Rejep, Azat Dönmez şolaryň aýdymlaryny gowurýar. Yassa tursa hıyalından çıkarma, hayti şemail bolsun, adam zade. Garipliğin gami köngül çökürmü, ayal izdep hayil olsun, adam zade. Garipliğin gami köngül çökürmü, ayal istep hayil olsun, adam zade. Güneden korkmağın ruzi zadır, munun belli günü royi cevadır. Bu dünya mülkünü sultanlar şadır, kısmetine kayıl olsun, adam zade. Bu dünya mülkünü sultanlar şadır, gel şadır, kısmetine kayıl olsun, adam zade. Akbalinin oranisi görünür, akbalinin oranisi görünür, dünya yüzü ele
ise ten görünür. Jahillikta edilen işler gen görünür, vay gen görünür. Kırkından soň adamzat Jahillikta edilen işler gen görünür, vay gen görünür. Kırkından soň adamzat Akletsin han rahın rüşün Atıvar etmeyin dünya duruşun Matım gulu yaxşı görür deyişin ol işin Kısmatına kayıl olsun Adamzat Hey matım gulu yaxşı görür deyişin ol işin Kısmatına kayıl olsun Adamzat Biziň Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalymyz ýöreýte gelen mihmana esasan aýdymçylara ýöreýte Ata Watan Türkmenistan jurnalynyň adyny ýazdyk taýýarlar. Ýagny Ata Watan Türkmenistan.com internet saýtyna biziň ýurdumyzdaky şeýlede dünýä täzeliklerini aýdygderle okap bilersiňiz. Jurnalymyzyň studiýasyna gelip beren gurulmagy üçin size sag bolsun aýtýar. Şeýlede biziň gepleşigimiziň himayetkary we makul hyzmat terjime merkezi. Bu ýurdumyzdaky resmi namalaryň terjimesini ýerine ýetirmekde iň ussat işini ezber terjime merkezlerimizden biri bolup durýar. Hemde makul sözlük diýip biziň aplikasiýamyz bar. Onu hem egerde dürlü dillerde, ýagny türeçki dille, ingliz diline, rus diline aýdymlary ýerine ýetirmek isteseň, makul sözlükden peýdalanyp sözleri öwrenip bilersiň. Oğlum, Sunuat adamsynyň hemişe ýüregi jogoşgunly bolup durýar. Teňem ýüreginde arzuwlaryň bardyr. Öz muşdoklaryň, iýleşlerimiz, tomaşaçylarymyz bilen şol arzuwlary paýlaşsaň. Menem Türkmenistan ýurdumyzda geçirilýän dürlü ul bäsleşikler gatnaşyp ýenji bolasym gelýär. Täze aýdymlar işläp halkyna ýetiresim gelýär. Umyt arzuwlaryň hasyl bolsun. Saňa saýlap alan ýolundan sunuat älemine üstünlüklerim ýar bolmagyny arzuw etýäris. Tetin hemişe belent ýagnansyn. Ata Watan wekinler gepleşigimiziň bugünkü sanyna size ýetirmek bilen aýdymlarymyz, saýlarymyz, söhbetdeşliklerimiz şulardan ibaret. Ata Watan wekinleri gepleşigimizde egerde içiňizde wekinler gatnaşmak isleýän bolsa, öz wekinlerini biziň studiýamyza gelip ýazyk etmek isleýän bolsaňyz, onu kommentariýada belläp geçip bilersiňiz. Onu näme? Gepleşiklerimiziň inlik sanlaryna Ata Watan TV'de diýdarlaşýançak hoş da bolun. Bağımdan gel gül bereyin Eger delelem islesin Bağımdan gel gül bereyin Eger delelem islesin Kara gözlerin göreyin Eger delelem islesin Kara gözlerin göreyin Eger delelem islesin Sen meniň serweylenimsin Alýaňakda ýenaryň men Sen meniň serweylenimsin Alýaňakda ýenaryň men Sensiz geçmez ikbalym men Eger delelem islesin Sensiz geçmez ikbalym men Eger delelem islesin Aylanım gülüm her yeri Tapmadım men lelem seni
Aylanım gülüm her yeri, tapmadım men lälem seni. Aşık aydar geçen günü, yadlarmın lälem üstünesin. Aşık aydar geçen günü, yadlarmın lälem üstünesin. Sen menin serweylenimsin, alyaňakda ýenarym men. Sen menin serweylenimsin, alyaňakda ýenarym men. Sensiz geçmedik balym men, eger delälem ismetin. Hey, sensiz geçmedik balym men, eger delälem ismetin. Eger delälem ismetin, yatlan lälem ismetin.